Canına salam mehriban dostlar. Sonki doğru yaman köp ýerdiňiz haksızlyk edildi, adalatsızlyk üçlenji golunju geçirmediler. Espitire diýip satsana diýäňiz, video çeksene diýäňiz, ýa-da diýip satsana ol bul. Maňa oňa diýip sat, oňa maňa söw diýmän dostlar gider watym ýakynda. Men geleýin onu aýdyp berdim. Ol şeýle ýöne Halipa bärde eýem ikinji tapgyr, birinji tapgyr geçipdirler, ruhsat bolsa öz pikirimi aýtjak. Ýüzlerini ýuwmana çykardyň da meni, rapper şolar diýip. Ýüzüni ýuwup bilemek şolaň. Hiç ýyly. Assalamu alaykum, men bolmaýar delaňyz. Karoçum şerде diýjek zadym. Köp kişi evet komentar ýazypdyr, köp kişi gol komentar ýazypdyr. Negativ baranma, pozitiv baranma. Ýöne biziň esas meselemiz olary pese düşürmekde, biz pese düşürmemmeýäs olary. Diýjek bolýan zadym. Diňeçe biziň aslında Tayland paranaýdymyzy aýtdyrmadylar. Köpüňiz diýipsiňiz, Tayland parman ekeniňiz özüňizde günä goýaňyz. Bizim Tayland paranaýdymyzy aýtdyrmadylar. Bize başka aydıma Tayland diýdiler, şol aydyma Taylandlyk aýtjaýdymyza, ýöne bize soňunda başka aydyma aýtdyrdylar. Tayland aýdymyzy ona soňam şey etdiler. Biz prosta adalat gözleýäs. Ýetgeçik zat edemiz ok. Ýyly günakarlarymyz ok. Diňeçe şu ýerde adalat ýok, bildirmez diýen biram köpüňiz sorapsyňyz, hani asly Tayland aýdymyňyz goýda diýip bara şundan öňki postumda vardır. Biram YouTube kanaly var. Nexpel Trio Group diýip ýazýaňyz, şöyle goýan kanaly. Şonu ýazyp aýdym diňläp görüň, hani go aýdyp dursmy, aýtmandyrsmy, özüňiz baka beriň. Aýdym go düzelipdirmi, näme bolupdyr. Golluňyza minnetdar. Sağ ol. Авторский yaman kän rol oýnaýar. Düşündiňizmi? Ýaxşy, düşünmeýän bolsaň goşulma. Otur. Авторский gaty köp rol oýnaýar. Ýok, ýalňyşmy Süleyman? Yok, men bäsleşigi men döredemek, men alyp baramak, şoňçy toradym men. Şoň üçin Plus, men üçin uly plus şol. Yani bir oglana toradyma, müňden mirde mi diýip. Ona sen şol, sen bulaşdyrdım. Şonda da öz sadyňyz, öz sözüňiz bilen geldiňiz, dogry dämi? Ýa ikinji taknaňyň tejriben bar, geçene gedegim gowdatlara diýmedim öýdýän saňa, bilemem. Şo diýen, özüm ýazmadym diýip boýnuňa al ýöne, gowdat ýerine ýetir. Bolly bize şo gerek. Hökman özüňiz ýazmalýan zat ýok. Ol çalaja özümiz üçin çalaja goşmak ol. Ol çalaja goşmak. Karoçum bize inanmadyk adamlar. Şyklygy başyndan görseňiz, Espiter müňden ýerine aýtdy. Awtorska bolmagy men üçin ullukan plus diýär. Rap dille bolsa, Yunus rap dille gatnaşanna, Yunus aýtdy, awtorska bolmagy sadyň sözüň çalaja goşmak diýär, çalaja plus diýär. Yani 200 urlaýar. Ve bu zatlar diýmedimi öýdýän müňden birine size diýär. Hani öz dili bilen aýdyp otur, hemme zady. Onsoň siz bize 200 diýäňiz, şolaňyz bilen gallyňyz diýäňiz, dogry biz olaňyz bilen gallyk. Ýöne bärde 200'lük gidip dur. Indi galanam size goýan galanam özüňiz komentarda berläp geçin. Kim hakly, kim haksız. Sağ ol. Merhaba, salam dostlar. Bilşiňiz dalmyň dönerin ikinji tapyr çykdy. Eýtak şonda doly taýýarlanıp baran aýdymygy goýman, başga söýüp aýdymyny goýupdyrlar, Türkmeneşikde aýdymyny goýupdyrlar. Ýene de diýipsiňiz, köpüňiz şo gepleşýäňiz bile gallyňyz diýäňiz. Onýalyk biz wara Türkmeneşikde söýüp aýdym aýdyp galjak bolsak bize galmak gerek. Ýa wapşe şo taýda aýyrmaly ekenler ýöne. Goýmaly ekenler Türkmeneşikde söýüp aýdym. O taýda biz halkyň öňüne çykýar, näçe kişi ýalňyş düşünýär. Eýtak galanam gollawlaňyda garaşýar. Meň YouTube kanalymda aýdym dogry versiýasy bar. Golla.